Arada dos-oglanlaryň biri diş gördi. Diş göreňde, diş şo tarapyň özüne delil bolýar-da. Özüne bir buşluk bolup düşýär. Özünde bir hötjet bolup düşmesi bar. Elbetde oňa-da Kurandan şaýat, hadysdan şaýat gerek. Şeý görlen diş dogry dişmi ýa dogry diş dälmi? Bu dostumyzyň gören dişi dogruja pygamberiň aýdany ýöne. Gören dişiň Allah Taala Kuranda dişiň hakynda aýdypdyr. Lehumul buşra fil haýatid dunýa Çyn imanly erkeklere, çyn imanly zenanalara Lehumul buşra, şolar üçin buşluk bar, fil haýatid dunýa, şu dünýäň ýaşaýşynda. Eger sen şu din, iman, Kuran, şerigat diýip ýaň, Allah teberek we taala seň o dünýäň hakynda, ýa alyp barýan ýoluň haklygyň hakynda saňa şu dünýede buşluk berjek diýipdir. Şoň bir buşlugy näme? Diş, şoň hakynda gelýär tefsirinde, ýa bir diş ýeke özi görýär, ýa şondan üçin görülýär diýýär. Käwagtda men aýtýan, doga ediň, ýa Allah bize hak gerek, dogry gerek, Dogra hedaýat et diýip Hudaý Taala sen dişiňde hedaýat etmesi bar şol. O dos oglanymyzda diş görüp dur. Diş gördüm diýä, kyýamat bolup dur diýä. Tamam älem jahan ynsanlar üýşügli ýekan ýekan Allah Taalanyň ýanyna hesap kitaba barýarlar. Allah Celle Celaluhu ýarym günde tamam halaýyklaň Adam atadan ta ahyry noktaýy kyýamat nagat ynsan nagat jyn Olar iki mukellef şolaryň hemmesiniň hesap-kitabyny ýarym günde aljak diýipdir diýýär Hudaý Tagala. Ýöne ýekan-ýekan barmalylar ýöne şoň öňüne. Ol bir guzujyk dünýä geler. Onsoň ol özi zeýif, sandyraklap-sandyraklap aýaga galýar da. Ony beýdip şeýdip banahy enesiniň göwsüni tapýar. Eýni şol guzyň sandyrap durşy ýalak, şo Allah jelle jelaluhuň öňüne ýekan-ýekan bararsyňyz diýýär. Leýse beýnehuma terjüman, arada müterjim-de ýok diýipdir. Her kim Hudaý Tagalaň özi bilen özi gepleşip. Her kim Hudaý Tagalaň özi bilen özi gepleşip. Onsoň şonda mende diýýär, tamam älem halaýyk üşügli, meň nobam boldy. Ýa bardym diýýär owe. Om defternamäm açdylar diýýär. Ämalnamam açdylar diýýär, tamam ämalnamalaň Inna kunna nestensihu ma kuntum ta'malun. Allah Taala siziň etýän işleriňizi biz nusgaberdary etýär diýýär. Eýni şo filmberdary bolup dur dämi? Şu ämallardan-da eýni filmberdary bolup durýar. Olam ertir kyýamat gün Allah Taalanyň ýanynda şo name-i amal piş edilende adam şu kitaby görüp, Ma li hadal kitab la yugadiru sagiratan we la kebira illa ahsaha. Bu näçe kitap ýa Rabbi Allah diýip aýtjak diýýär. Ma li hadal kitab, bu ne bolan kitap? La yugadiru sagira, hiç kişejik, hiç ulakan goýmapdyr, hemme zady üýşürip goýapdyr. Bar ýok eden amallaryň hemmesi bellije diýer. Bar ýok bellije diýer. Oglanlyk biziň ýadymyzdan çykypdyr, oglanlygyň-da kök ediljek. Her bir amaly bolsa ýekan-ýekan kök ediljek diýer. O mende amaly pişitler. Amaly pişit dedi, şeýle defter açylyp hemme amallar kök edildi. Hawa, ozam ýarty amalyň kabul däl diýdi. Amalyň ýarty kabul däl diýdi. Bu-da din, diýanat diýipdir oglan. Günäň gürrüň däl-de, ho günä hiç wagtda kabul bolmaýar-a. Şuň sogap diýip eden amallaryndan ýüzden ellisini Hudaý tarapy kabul etjek däl diýipdir ýaňky. Ony ýa Rabbi näme kabul däl diýdim diýip. Onda bularda yhlas ýok diýip. Yhlas ýok. Yhlas diýenler näme? Niýetiň dogry bolmaly-da. Niýet dogry bolmasa Hudaý seni kabul etmeýär. Saf sada bolmaly. Pygamber Mukaddes şeý diýýär, Men salla ýurai, göz üçin namaz okaýan adam fakat eşreke diýýär. Hudaý Taala şirk getirir diýýär. We men tasaddaka ýurai, göz üçin sadaka berýän Hudaý Taala şirk getirir, yhlas ýok. We men sama ýurai, göz üçin araza tutan adam fakat eşreke, Hudaý Taala şirk getirir. Namaz ýaňy aýtdym, o namaz Allahu başy Allah'yň, Allah'yň ady bilen soňy-da Allah Tagalaň ady bar. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Namaz iki başy Allah Tagalaň ady bilen başlaýar, soňy-da Allah Tagalaň ady bilen başlaýar. Şu arada göz üçin etseň şuny. Sadaka ikisi malyňdan harç etýärsiň, halal gazanypdyrsyň, şuny göz üçin etseň. Arada iki aladaň bilen turýarsyň, göz üçin etseň, ryýa etseň-de ýagny. Namaz okaýar, ryýa etýär, metjide barýar, göz üçin. Halk barmaýar diýdirmejek bolýar. Şoňa meňzeş her bir suratynda sadakasyny ryýa etýär. Şoňa Hudaý Taala şirk diýýär. Hudaý Taala kabul etmeýär. Ýöne özi niýet dogry bolsun, ýagny amalyň ýarysy kökedile, amalyň kökedile, ýarysy kabul näme yhlas ýok diýenleri şu. Niýet dogry däl. Şu haýyr işlerde niýet beter möhüm zat. Gaty möhüm zat. Oňa dogsalar näme diýýär şonda, men şonda diýýär, arzuw etdim diýýär-de, eý kaş, her amalymda diýýär-de, oň bolup oturyşyny görseň bar-a, şoň her diýmesinde-de niýet etmeli adam. Her amalymda niýetimi dogrulan bolsam-da, başynda başlamakam, ortasynda, soňunda diýýär. Eý kaşki her amalymda diýýär, şeýden bolsam-da diýýär. Onsoň şi beter bir möhüm mesele. Niýetlerimizi ämaly haýyrlarymyzda saplamaklyk beter möhüm mesele. Ozam şoň gören hadys diýşi bar, dogry Pygamberimiziň öz hadysy. Pygamberimiziň mübarek hadysynda gelýär, şu manada, şu mefhumda, ertir kyýamat güni Allah tarapyndan elan boljak, her kim her işi her kimden şip eden bolsa, gitsin şondan sogabyny alsyn diýip aýtjak diýip Hudaý Tagala. Her kim her işi her kimden şip eden bolsa. Onuň şu taýdan bar ahim, Ýagny niýetlemizde hiç bir başga bir zat goşmaly däden. Onuň Hezreti Ebu Hureyre razyýallahu anh sorapdyr, Ýa Resulallah diýipdir, Araeýter rejule ýa'melul amale minel haýr we ýahmeduhu en-nas, Ýa Resulhuda, muň hakynda näme diýýäň diýipdir. Bir adam bir iş etýär, Hudaý üçin etýär, sogap diýip etýär, hiç niýetinde başga zatda ýok. Adamlar gelip muny öwýär, ajap gürrüň berýär, ajap metjit bejerapdyr, ajap haýyr işler bar, ahyry ýüze çykmasy bar adamyň. Oň hakynda näme diýýäň? Onda bi tilke ajilu buşral mu'min, kyýamat gününden öňünçä şoňa berilýän buşlukdyr diýip diýýär. Niýetiň haýyr bolanyndan soňra sen Alla diýip et, öwsen öwsünle. Oňa-da şirk etmeli däl-de ýagny, bilýäňmi, aý, men ryýa bolamasyn. Bir wagtda bolýar, haýyr iş etjek bolýaň-da, ryýa bolamasyn. Namaz şu wagt namaza eliňi galyp doga etjek. Ryýa bolamasyn, ryýa bolamasyn diýip bir amal terk etmekligiň özi ryýa diýýär. Öten öz niýetinden habaryň bar-da şeýdem. Öz niýetinden habaryň bar. Niýetiň kamyl dur aga men Hudaý üçin etýän diýýär. Hudaý üçin etýän. Onsoň şi beter uly hom mesele ki biz ämaly haýrymyzda niýetlerimiz halys bolsun. Waý bahal indi ol amallar ki özi bidgat, özi şerigatda ýok, özi sünnete ters. Olarda niýetiň haýyr nähili halyslap bolar? Halysdan näme peýdasy bar? Galyben ahyryn aýy sure Kehf. Allah Taala näme diýýär? Men kana yerju liqa'a rabbih Her kim öz Rabby Allaha imanly sataşmaklyk ýadynda bolsa, ýagny mulagat etmeklik ýadynda bolsa diýýär Hudaý Taala. Her kim şu Allah Taalany görmeklik umydy bar bolsa, şony Allah Taalany görjek bolsaň, sen hetmin imanly geçmeli, ýogsam hiç o tada bara huzury ýok, o tada mulagaty ýok. Men kana yerju liqa'a rabbih Her kim öz Rabby Alla mulagat etmeklik umyt bilen ýaşap ýören bolsa, Felýa'mel amelen saliha, şerigata görä amal etsin. Ondan soňra, Ve la ýüşrik bi ibadeti Rabbihi ahada, öz Rabbynyň Allanyň ybadatynda hiç kim şerik getirmesin diýýär. Şoň sebebi nuzulyna gelýär. Sebebi nuzulyna gelýär. Bir adam geldi diýýär, Ýa Resulallah diýdi, men jihada gidesim gelýär diýdi. Jihada gitmeklik bir teblige gaýtmak däl-de. Jihada gitmek diýen zenan, ogul, gyz, ene, ata hemme hoşlaşyp gaýtmaly. Ejemem barýan, öwrüp gelmeli diýen gürrüň ýok. Ehtimaly kän, pendi ýüze ýü 50 elde ölse ölen galamaly. Şaýatda çabylsyn goluň, şaýatda üzülsin aýagyň, belli däl ýani. Onda ýa Resulallah men jihada gidesim gelýär. Bula jihada gidesim gelýär, ýöne adamlaň maňa batyr diýip aýdanyna gawarýan diýipdir-de. Adamlar meň edermenligimi görsün, batyrlygymy görsün. Gylyç urýanlygymy görsün. Mubarzamy görsün. Pygamber sen şoňa keplemede diýýär, ýaňky aýat indi diýýär. Men kâne yerju liqâ'a rabbihi Her kim öz Rabby Allaha iman sataşmaklyk ýadynda bolsa diýdigi, felýa'mel amelen saliha şerigata görä amal etsin, we la ýüşrik bi ibadeti rabbihi ahada öz Rabbynyň Allanyň ybadatynda hiç kim şerik getirmesin, ýagny batyrçylygyny görsün diýse, Hudaý sen şerik getirmeklik bolýar. Şu taýdan ýene yhlas beter möhüm zat zendigi. Onsoň bu biziň aramyzdaky edilýän bar bir şerigata ters zatlarda ki o taýda sen bar niýetiň haýyr edeniň niýetiň dogrulanyn peýdasy ýok sen amal dogry däl bilýäňmi? Hadi amal dogry däl düýn öňi birden boldy. Tanyş adamlaň biri garyp güni özünde tanýan özüni. We ýerini satypdyr Allah bilir tükanyny satypdyr bilmedim. Men haja gitjek hawa haj sadakam bar. Onda men näçe harç etýän sen şoňa diýdim oňa. 40 million nä bardyr diýdim, bardyr diýdi. Men sen şu 40 milliony sen nagadar şu wagt evde gurbanlyk bar, şu bahaçylyk bilen nagat adam gurbanlyk alyp biljek ýa. Ýok diýende 8 million ma, 7 million ma gurbanlyk. Şaýat ondan da bahalasyň gurbanlyk bolýar. Hop men sen şu 40 million bilen 4 tokly, 5 tokly. Sen garyplara ber, ýetimlere ber, muhtaçlara ber zaten. Mundan-da beýläk Mekgä-de baryp bar hem lebbeýk diýmeliler. Lebbeýkiň manasy näme? Ýa Allah, sen näme diýseň men taýýar diýdigiň şo. Onda ta näme bolup lebbeýk diýmeli men diýdi. Dogry dämi ahun aga diýdi. Bir ne eşitmäpdir. 100 million, 150 million hem gijesine, hem gündizine harç edip bilýäň. Şu zatlary eger Hudaý üçin edilse hem çykyp bilýän. Hasan aga, bedgatda diýmäýli şular, şerigata tersi diýmäýli. Şu zatlar musahap diýilýär. Musahap bolsun aga şu zatlar. Farz terk bolup durka, mustahaba amal etmekniň näme manasy bar? Ertir namaza turup dursuň, Gün dogmana, Gün näçede dogýar, hamana ýedide dogýar diýildi. Gün dogmana on daga bar. Dehep kylýaň bäş daga. Sünnetiňi okaýsaň parzyň elden gitjek. Näme etmeli? Sünneti terk etmeli, farzy okymaly. Ýogsam sen hata gitýäň-da. Ştada sünnet terk etmeli. Özi sünneti muakkede. Wagt diýseň farzyň terk bolup durka, Terk boljak bolduka, sen sünneti muakkede nep bermeli bolsa, şu hajy sadaka, aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, şu zatlar mustahap-da bolsa diýende, sen dog daş döwre hemsaýa dagan, oba garada nagadyr-ha muhtaç bar, nagadyr-ha ölülmeýän jawan oglanly bar, öý salmaýan ýerem bar, ine lawurdap duran gyzyl geljek, gyzgyn geljek, küler ýok adamlar bar, ýakçaly ýok adamlar bar, harjyny tapman bimasyny gezmeýän adamlar bar. Nagadar ha kynçylyk bar. Aga şony mushap diýdi sen gürrüň etmäýli. Sada farz terk bolupdy. Şuny Hudaý tagalaň söýjek zadydyr. Ämin ämin kabul bolsun Hudaý tagala näme kabul etmeli. O Mekgede bardy hamma bir golunda kökede lebbeýk Allahümme lebbeýk. Ýa Allah sen näme diýseň men teýýardyr. Näme teýýar sen? Näme teýýar sen? Onuň şu zatlar bar a, Hudaý Tagala bize näme diýipdir? Felýamal amelen saliha, şerigata görä amal et. Öz Rabbyň Allaha şerik getirme, muhlis bol diýipdir. Bedgat edip bar-a, hem sogap han sogap berler. Hudaý Tagala ameli haýr iki jihada barýar, üzülmäne barýar, çapylmana barýar, öwrüp gelmeli diýen günüň-de ýok. Şonda sen ryýa etme, göz üçin bolma, muhlis bol diýipdir Hudaý Tagala bize Kuranda. Biz nirä bedgat edip gelip ýa şerigata ters, O ondanmy ämin ne ämin kabul bolsun. Ozan musulmançylyk nirde artmaly ahyry? Musulmançylyk nirde dogrulanmaly? Gadym musulmançylyk şu wagt şu dini yslam dini yslam bir zaman ne horum bolupdyr ösüpdir näme bilen ösüpdir şu amal bilen ösüpdir da şu. Amal kök edipdirler. Dogrulyk kök edipdirler. Buzurgi seraser be goftar nist. Ýöne gowy gürrüň bermäň gürrüň däl-de. Buzurgi seraser be goftar nist, do sed gofte çonim kerdar nist diýýär-de. Amal kökelmeklik bilýän sen şu gün türkmen ili diýanat taýdan näme diýip nagadyr ha jawan oglanlar türkmenler şu wagt mulhit bolugly. Diýanatdan zede bolupdyrlar. Nämeden çyny men ahun men amal taýdan olgu bolmaslygym sebäpli yslamdan zede bolýarlar. Kurandan zede bolýarlar, dinden zede bolýarlar. Oňa gözüňe döneýin, başyňa döneýin, şu zatlary küllen terk etmeklik gerek. Çagyrsalar-da barmaly däl. Dost, dost mamla saglyk, şerigat taýdan dogry. Haj sadaka, serwa sadaka, öý sadaka, ýene bir zat sadaka, aga, dogry däl. Şolaň şu etýän işine kömek berýär-de. Kömek berýär. Şu mustahap da bolsa diýen sebäbi mustahap däl. Mustahap bolsa şu. Hem farz terk bolup duran adamlar kömekçi bolmaklygyň näme manysy bar? Şu taýdan inşallah hemme.